Özbekistan Respublikasynda Günnäwörüň Merjanatly halkara bähsleşiginiň çäklerinde ahal tekatlarynyň gödellik boýunça dünýä çempionaty geçirildi. Oňa Türkmenistandan, Özbegistandan, Täjikstandan, Russiýadan, Gazagstandan, Gyrgyzstandan ahal tekatlar gatnaşdylar. Bu gedekki geçirilen ahal tekatlarynyň gödellik bähsleşigi dünýäde atçylyk däplerini ösdürmekde. Ganatly bedewleriň dünýädäki şöhratyny artdyrmakda, olary hemme taraplaryň östürip ýetişdirmek boýunça toplanan halkara tejribeleri kämilleşdirmekde uly ähmiýete eýe boldy. Halkara gödellik bähsleşigi 2, 3, 4, 6 ýaşar we şondan uly atlaryň we gysraklaryň, şeýlehem 1 ýaşar taýlaryň arasynda aýratynlykda geçirildi. Soňra syn ediş meýdançasyna meşhur ahalteka bedewleriň neslinden bolan biri-birinden owadan bedewler ýaş derejesi boýunça toparlaýyn çykaryldy. İlki bilen 2 ýaşar ahaltekatlar gödellik meýdançasyna çykaryldy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyzda gazanlan üstünlükler, ýetilýän belen sepgitler bekiçli bedewiň okgunlyk adamlaryna deňelýär. Şunda ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň 30 ýaş ýyly bayram edilýän şu ýylyň garaşdy Baky tarap Türkmenistan bedew watly atmyradyň mekany ýyldylip atlandyrylmagy möhüm ähmiýete eýe boldy. Eminleriň biragydan gelen çözgüde esasynda halkara ahalteka atçylyk sport toplumynyň Meledag diýen aty 2 ýaşar atlaryň arasynda geçirilen gödellik bähsleşiginde dünýäniň çempion diýilip eglan edildi. Ýeňji bolan türkmen bedewini uly ruh bilentik bilen dünýäniň çempiony we Günnäwörüň Merjan diýen ýeňiş ýapynjasy ýapyldy. Gadim Gala we Fortuna diýen atlaryň neslinden bolan meşhur fakir pärwanyň uğruna degişli Meledagyň seýti Dowadowa dünýäniň gödellik bähsleşiginiň çempionunyň kubogy, hormat gaty we gymmat bahaly sowgady dawaral ýagdaýda gowşuruldy. 3 ýaşar atlaryň arasynda geçirilen gödellik bähsleşiginde baýrakly 2-nji orna münasip bolan halkara ahalteka atçylyk sport toplumynyň Güneş diýen atyň seýti, hormat gaty we gymmat bahaly sowgatlar bilen syýlaglandy. 4 ýaşar atlaryň arasynda geçirilen gödellik bähsleşiginde Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteka atçylyk toplumynyň Sahabatly diýen bedewi baýrakly 3-nji orna münasip boldy. 6 ýaşyndan uly ýaşar atlaryň gödellik bähsleşiginde Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteka atçylyk toplumynyň Aýgytly diýen bedewi dünýäniň çempion diýen ady eýe boldy. Munyň özi ahalteka atlarynyň halkara gödellik bähsleşiginde ýurdumyzyň bekiçli bedewleriniň münasip bolan syýlaglarynyň üstüne ýetirdi. Dawarly ýagdaýda ajaýyp Aýgytly atly bedewi Günnäwörüň Merjany we dünýäniň çempion diýen ýeňiş ýapynjasy ýapyldy. Arya we Altynbaş diýen atlaryň nesli bolan büýük bedew meşhur skakyň uğruna degişlidir. Onun seýti Türkmenistanyň halk atşynasy Kakamrat Agamradowdyr. Gödellik bähsleşiginde bekiçli bedewlere sarpa goýanlaryň köp sanlysy dünýäniň ahalteka atşynaslarynyň binýadyny goýan şöhratly bedewleriň häzirki nesilleriniň täsin gödelligine baha bermäge mümkinçiligi aldy. Syňlaş meýdançasynda türkmen bedewleriniň tyllaý reňki hemmeler haýrana goýdy. Ýygnananlaryň dowamly el çarşmalary halkymyzyň asyrlaryň dowamynda kemale getiren büýük täsin tunuwatyna berilýän ýokary bahanyň nyşany boldy. Soňra gödellik boýunça halkara bähsleşiginiň ýeňjileriniň arasyndan absolut çempionyny saýlamak tapyr geçirildi. Eminleriň biragydan gelen netijeleri esasynda Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteka atçylyk toplumynyň Aýgytly diýen bedewi Günnäwörüň Merjan diýen dünýä çempionatynyň absolut ýeňjisi diýilip eglan edildi. Şeýlelikde Aýgytly diýen ajaýyp türkmen bedewi Özbekistan Respublikasynyň prezidentiniň baş bayragyna münasip boldy. Hu onuň seýtini ýeňil awtoloň asary Kubak hemde hormat gaty gowşuruldy. Ene bu bayrak bide gowşurulýar. Mehriban illäşler, ene atlaryň arasynda geçirilen bähsleşikde çempion bolan Aýgytly atlaryň arasynda absolut çempionyň derejany alýar. Belent hormaty ada münasip bolýar. Ine siz häzirki pursatda Aýgytlynyň seýti ýeňil awtoloň asarynyň gowşurulan pursatyna syn edýäňiz. Ine oňada uly kubok gowşurulýar. Fiýlag serpaýyň gutly bolsun. Gysraklaryň arasynda geçirilen gödellik bähsleşikleriniň absolut çempion diýen ady Özbegistandan gatnaşan bedew münasip boldy. Bedewiň seýtini Türkmenistanyň prezidentiniň baýragy, döwrwap ýeňil awtoloň asary şeýlehem kuboklar we hormat gatlary gowşuruldy. Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan baş bayrak goýulýar. Olam ýeňil awtology. Ine de şol bayraga münasip bolan atyň eýesi awazy görýär. Ine oňa uly kubok gowşurulýar. Hemem Türkmenistanyň prezidentiniň sowgadynyň asary gowşurulýar. Baş bayraklary ul hormat bilen kabul eden seýisler
gödelligi bilen dünýäni haýrana goýan bedewlaryň ösdürip ýeşdirilmegine, halklaryň we ýurtlaryň arasynda dostluk gatnaşlary has ösdürmäge berýän ägirt uly üns üçin Türkmenistanyň hemde Özbegistanyň hormatly prezidentlerine tüýs ýürekden hoşallyk bildirdiler.